Giporat günde bir sarımsak yememize maslahat beripdir. Onu bilensiň taryhyň iň güýçli doktorlarynyň biridir. Sarımsagyň biziň bilýän we bilmeýän gaty köp peýdalary bardyr. Birinji peýdasy gan basyşyny düşürýär. Ençe ýyllardyr ýokary derejedäki dawlen üçin Hytaý we Ýapan doktorlar tarapyndan dawlanyny bar bolan adamlara bir derman hökmünde berilýär. Eger sizde ýa-da ýakynlaryňyň berinde dawlany bar bolsa, idigderli sarımsak yemek maslahat berilýär. 10 güniň içinde peýdasy görüljekdir. İkinci peýdasy adamyň gan damarlaryna aratsalýar. Ýagny ýagly, etli naharlar köpýär we soňunda adamyň damarlary ýag bilen dıkalýar. Bu sarımsak inemiňe peýdasy bardyr. Damarlary aratsalýar. Sarımsak mikroplara karşı güçlü gorokçudur ve adam bedeninde immunitet köpeltýär. Sarımsak immunitetler için ajaýyp bir gorok galkany ýerine ýetirýär. Sarımsak adam bedeni için tebigi antibiotik hyzmatyny ýerine ýetirýär. Peýdaly bakteriýalaryň çalt işlemesine we erwet bakteriýalaryň ýok bolmasyna kömek etýär. Sarımsak rak keseliniň öňüni alýar. Dürli vitamin we minerallara baýdyr. Bu sebäpden de Dünya Saglyk Guramaty günde bir sarımsak ýememize maslahat berýär. Dördüncü peýdasy sarımsak detoksikasiýa kömek etýär. Ähli kişi saglykly zatlary ýenok. Soňunda bu da organymyzyň zäherlenmesine sebäp bolýar. Sarımsak bagrymyzyň arasalap geçmedigi toksinleri, parazitleri we derman gandylaryny ýok etýär. Sarımsak A, B ve S vitaminleri baýdyr ve olar bagrymyzyň güýçli işlemesine kömek etýär. Eger her gün aç karnyňyzda sarımsak ýeseňiz, ýüzüňiz ýalpylýar, ýaşlanýar we arasalanýar. Sebäbi ol bagryň bedenimize arasalanmasyna kömek etýär. Eger kimdir birinde iýenniň wagtynda siňmezligi we iştäsizlik bar bolsa, sarımsak ýemek maslahat berilýär. Sarımsagyň hatda biziň saçymyzda da peýdasy bardyr we agrymyzda kontrol etmemize de kömek etýär. Bu sebäpden de sport bilen meşgullanýan adamlara sarımsak ýemek köp maslahat berilýär. Orta we ýokary derejedäki üskürmege garşy gowy liçenedir. Köp adamlar bedeniň gorok sistemini ýokary tezlikde saklamak üçin sarımsagy S vitaminine baý bolan limon we bal bilen ýerler. Bu da gaz peýdalydyr. Güçlü üskürük boğazın gejemesinden dörýär. Onda gılgın sarımsaklı çay bilen bejerip bolýar. Sarımsaklı çay bejermek taýinlamak üçin onun bir deşini kesin ve 2 sany vodka hemde gaýnak suw goşun. 5 minut garaşyň. Eger isini gowy görmän bolsaňyz, biraz bal ýa-da zencefil goşup bilersiňiz. Halk arasında sarımsagyň başka atlary da vaniç rozy we Çingiz Hanyň reseptidir. Köp adamlar sarımsagyň ýetinden rahatsyz bolýarlar. Eger sizem isini gowy görmän bolsaňyz, onuň ýetini aýyrmak üçin bir näse maslahat. Täzesini we pöküjesini saýlaň. Ýaşy noşlaryny aýryň. Arasalaňyzdan soň gowy ýuwuň we ýeňizde gatyk ýa-da täzeje süt bilen ýeň.